Türkmenistanyň Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň guramagyna geçirilýän bu ýörüş Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kabul eden kararnamasyna laýyklykda her ýylyň 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni diýip elan etmeniň hormatyna gurulýan sagdyn durmuşy sporty wagt etmek çäresidir. Şanly senamnasibetli gurulýan velosiped ýörüşine bagdalgy berilýän ýerde sunugy dostlarynyň aýdym sahada çykyşlaryna, joşguny tansaryna giň orun berli. Belent ruha we senen çykyşlarda berkarar ýurdumyzyň täze taryhy ýamda gazanýan üstünlikleriniň, milli sportyň gazananlarynyň we mehriman halkymyzyň zähmet ýeňişleriniň wasp ýetirli. Joşguny aýdymlar ýokary netijeleri eýe bolýan milli sportyň senatyna urly. Munyň özi türkmen türgünleriniň we tutuş ýurdumynyň durmuşynda möhüm ähmeti bolan şanly wakalaryň ýokary derejede dawaranlyrýanynyň hemde ýürüş atnaşlara ak ýollaryň ardy edilýäniň aýdyň beýanydyr. Häzirki döwürde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başyna başlanan sagdy durmuş ýöregleri, hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdanymyň ýol başlygyna üstünlikle dowam etdirilýär. Şunun bilen baglykda sagdanlygyň we ruhunetligiň ýurdu hökmünde akrar edilen Türkmenistanyň köpçülikleriň beden terbiýe sagaldyş hereketini we ýokary netijeli sporty ötürmek meselelerini döwlet derejesinde ähmet berilýänini bellemek ýakanmadyr. Ufa türgünler agdy birlikde ruhunetlik bilen Gahrman Arkadamyň başlangyjy bilen berkarar bolan hormat prezidentimiň parasatly ýol başlygyna anamly öňe barýan ýurdumyzyň nurany ýollaryna gadam goýdular. Bütün dünýä velosiped gününiň hormatyna uzak aralyk boýunça köpçülikleriň velosipedli ýürüşiň guranmagy Türkmenistanyň döwletleriň we halklaryň arasynda hyzmatdaşlyk ösdürmekde, jemgyýetde ekologiýa medeniýetini kemal getirmekde halkary giňişligine münasip orny eýilýäniň nowatdaky beýanydyr. Velo ýörüş şäher kwatda gaýtadan dikeldilýän gadymy ýüpek ýoluň ähmetini halkary ýurtlary birleşdiren häzir ul ähmeti eýe bolan gadymy ýüpek ýoluny Türkmenistanyň möhüm orny eýilýänini halkymyzyň baý taryhy medeni mirasyny jemgyýetde sağlam durmuş ýöregini wagt etmäge, watanymyzyň halkary giňişligine sport agryny hasa ýokarlandyrmagy günükdirlenler. Hormat prezidentimiz şeýle şäherleriň Türkmenistanyň ilkinji nowatda bolsa, ýaş nesli sport bilen ýygy meşgullanmagy işçen çekmäge, ýurdumyzda köpçülikleriň beden terbiýe sagaldyş hereketini mundan meýlekde ösdürmäge, sport döwlet hökmünde Türkmenistanyň agryny hasa belende galdyrmaga ýardym etmeligini belleýär. Ýurdumyzda giňden bellenýän bütün dünýä velosiped güni münasibetli gurulýan uzak aralygy velosipedli ýürüş atnaşlar ýurdumyzda sporty köpçülikleriň beden terbiýesini ösdürmekde ägir türlü işler amala aşyrýan türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň hem de hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdanymyň alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar.